Ine oglum, şeýdip muny bir o zat edeňsoň, tämizläňsoň bärjagzyny, ondan soň malýara gidýär bulaň hemmesi taýyn. Öwrendiň dämi? Ýadyňda dämi hemme zatlar? Ine oglum, senem äkeldim. Ha, boldy kaka, düşündim. Wiý, kaka Seýran klasdaşym mekdepde bet geýinýär, bu taýda swarka edip ýörmi? Beh. Seýran oňarýar-da oglum, iş öwrenýär. Seň şonýan iş edesiň gelenokmy? Ýok. Näme üçin? Kaka başlygyň ogly bolup men näçe bular ýaly zatlar edeýin-aý? Oglum. Oglanjykkaň şunýan gar iş görmeseň, soň ulalaňda hiç haçanam adam bolmarsyň. Şu derejä ýetmek üçin hökman gar işleri görmeli oglum. Senem etmeli. Aý kaka, aý bolýar-aý menem ulanamda başlyk bolaryn-aý. Näme alyp başçyk edäýerlermi? Şuny berk belle, ýigide müň hünärem azdyr. Şu hemme zatdan başyň çykmaly. Şu etjek bolýan işiňi öwrenip, öwrenip, öwrenip ulanmaly. Bizem şeýdip ulanyp oglum. O öýde ýatyp kompýuter oýnap ulansaň hiç hili adam bolmaýaň. Senem çaga eklemeli oglum. Men hemişe ýanyňda ýog-a. Hä bolýa kaka. Men Ýör. Başlyk salowmalikim. Waleýkim essalam. Gowmy? Armada ýagdaý. Işleýän sagma. Hawa. Aý ine, bu jaşam bir iş görkezeýin diýip äkeldim. Klasdaş eken Seýran janyň, hä? Klasdaşyňmy? Hawa. Başlyk, o restoranda gurlan zatlarymyzy görüpsiňiz, gowy, hä? Ha, o restoran daş bolup dur, gaty gowy. Çagyrypsyň welin, hä, şul işler üçindir-dä? Hawa, şul işler bir gaýrat ediň, men-ä bir ýetişmejek bolýan, häzir bir birküç sanyka iş bar, eýle-beýle. Seýranjanam ýanyňyzda galar, gowy öwrenendir. Ata daýy şo restorandaky çüňkdäki dronjany men etdim-dä. Bu kiçikäni? Hawa. Aý, tüweleme. Weli, hany, eliň jübiňden çykar. Weli, birazjyk ýaltaçylyk etjek bolýa. Oho, Weli, ýalta bolmaly-la, oglum. Weli jan, kakaň bilen men bu zatlara, bil işleri göre-göre ýetendiris. Işlemedik dişlemez diýipdirler. Şonuň üçin, hany, işiňiz ugruna bolsun, beýleki restoranyňkylaram ýetişdireweriň. Şu gün agşam gurmalydyrlar. Häzir şul ikisi özleri daş ederler. Baryň, sag boluň. Borandaý, sag boluň. Ynanýandyr, şu güne ýetişdiriň. Sag bol başlyk. Arkaýyn bol. Çaga eziz, edebi.